Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bu dersimizde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ömrüne değişli gysgaça bir maglumatın üstünde durup geçeriz. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mevlidini, doğulan gününü belleyenler özleri bilip ýa-da bilmän Peygamberimizin dünýäden gaýdan gününi bayram edinýärler. Alimlerimizin, tarihçilerimizin arasynda has dogry hasaplanýan maglumata görä Peygamberimizin dünýä gelen güni we dünýäden gaýdan güni bir gündür. Dikkat edin musulman doganlar. Has dogry hasaplanýan maglumata görä. Näme üçin? Çünki bu barada durly maglumatlar bar. Diýdik, has dogry hasaplanýan maglumata görä Peygamberimizin dünýä gelen güni we dünýäden gaýdan güni bir gündür. Ýagny Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabiul Awwal aýynyň 12-sine dünýäge gelýär we Rabiul Awwal aýynyň 12-sine dünýäden gaýdýar. Peygamberimizin doğulan ýyly, doğulan aýy we hepden haýsy gününe doğulanlygy barada we dünýäden gaýdan güni barada açyklap aýtsak, Peygamberimizin doğulan ýyly tarihçiler tarapyndan bir agzdan kabul edilýär. Ol hem pil ýylydyr. Biri pil ýyly diýmek näme diýmek mümkin. Araplar, musulman doganlar İslamdan öň her ýyly ad takýan ekenler. Peygamberimizin doğulan ýylynyň ady pil ýylydyr. Meşhur ahli sünnet alimi Hafiz Ibnül Kayyim rahimehullah Zadul Ma'ad fi Hedi Hayrul İbad adlı eserinde diýär: "La hilafe ennehu wulida sallallahu aleyhi ve sellem bi jawfi Mekke ve enne mevlidehu kana amel fil." Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de ve pil ýylyna doğulanlygy barada hiç ýyly ihtilaf ýokdur diýär. Demek Peygamberimizin doğulan ýyly anyk. Indi gelsek hepdäniň haýsy gününe doğulupdyr. Peygamberimizin hepdäniň haýsy güni doğulanlygy bu hem musulman doganlar bir agzdan kabul edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepdäniň birinji güni dünýäge gelýär. Bunu nerden bilýäs? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepden birinji we dördüncü günler agz bekläpdir. Sahih Muslim'de gelýär, Peygamberimizden birinji gün agz beklemeginiň sebäbi soralýar. Su'ila ani sawmil isneyn faqala fihi wulidtu we fihi unzila alayya. Sahaba diýär, Peygamberimizden birinji gün agz beklemeginiň sebäbi soraldy we Peygamberimiz ol gün dünýäge geldim we ol gün maňa Kur'an wahy bolup başlady diýär. Demek hepdäniň haýsy güni dünýäge gelenligi hem anyk. We şu ýerde bellik hökmünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinji we dördüncü günler agz bekläni üçin biz musulmanlara birinji we dördüncü günler agz beklemek musulman doganlar sünnetdir. Indi gelsek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haýsy aýda we aýyň näçesinde dünýäge gelipdir. Peygamberimizin haýsy aýda doğulanlygy we ol aýyň näçesinde doğulanlygy barada alimler, tarihçiler tarapyndan bir agzdan kabul edilen maglumat ýok. Ünsür musulman doganlar düýünden maglumat ýok diýemiz ok. Bir agzdan kabul edilen maglumat ýok. Ýagny bu barada öňe sürülen durly maglumatlar bar. Haýsy aýda dünýäge gelenligi barada Safar aýyna dünýäge geldi diýen garaýyş bar. Rabiul ahirde doğuldy diýen garaýyş bar. Recep aýyna, Ramazan aýyna dünýäge geldi diýen garaýyş bar we Rabiul awwal aýyna dünýäge geldi diýen garaýyş bar. Şularyň içinde giňden ýaýran we has dogry görülýän we jumhur alimleriň kabul edýäni Rabiul awwal aýydyr. Indi gelsek Rabiul awwal aýynyň näçesinde dünýäge gelýär. Ol barada da musulman doganlar bir näçe maglumat bar. Rabiul awwal aýynyň 8-ine, 10-una, 12-sine, 17-sine dünýäge geldi diýen maglumatlar bar. Alimlerimizin arasynda we tarihçilerimizin arasynda iň meşhury Rabiul awwal aýynyň 12-sinde diýen maglumatdyr. Demek Peygamberimizin pil ýylyna dünýäge gelenligi bir agzdan kabul edilýär. Hepdäniň birinji güni dünýäge gelenligi bir agzdan kabul edilýär. Emma haýsy aýda we näçesinde dünýäge gelenligi barada bir agzdan kabul edilýän maglumat ýok. Bir näçe maglumat bar. Şol maglumatlaryň içinde jumhur ulamaň kabul edeni we meşhur görülýäni, has dogry hasaplanýany Rabiul awwal aýynyň 12-sine dünýäge geldi diýen garaýyşdyr. Indi musulman doganlar şu ýerine gowy ünsüriň. Peygamberimiziň dünýäden gaýdan günem Rabiul awwal aýynyň 12-sinedir. Demek dogan
Oğanlar alimlerimizin, İslam tarihçilerinin arasında has doğru hasaplanan maglumata göre Peygamberimizin dünýä gelen güni we dünýäden gaýdan güni bir gündür. Peygamberimiz Rabiul Awwal aýynyň 12-sine dünýä gelýär we Rabiul Awwal aýynyň 12-sine dünýäden gaýdýar. Netije gelsek, Peygamberimizin sallallahu aleyhi we sellemiň mevlidini, doglan gününi bayram edinip mevlid belläp ýörenler aslynda Peygamberimizin dünýäden gaýdan gününem bayram edinlikleri bolýar. Ine selef-i salihiniň sahabalaryň ýolundan uzaklaşsaň, şeytan şeýdip bidgatyň üstülen Peýgamberiň dünýäden gaýdan gününi bayram edip duran ýagdaýa düşürýär. Şeytana gülkü bolup ýöreningden özüňem habaryň bolmaýar. Şonuň üçin hakyky islam, dogry islam gerekmi? Qur'an-ı Kerime Peýgamberimiziň sünnetine we sahabalaryň selef-i salihiniň ýoluna berk ýapyşmalylar, dine täze goşulan zatlardan äge bolmalydyr. Allah Taala azaşyp ýören doganlarymyza haky görüp haka gelmek, selef-i salihiniň ýoluna gelmek nesip etsin. Ahlimize hak ýolda Allah Taala sebat bersin. Elhamdülillahi rabbil alamin.